Ýurdumyzyň ähli günjeklerini şol sana paýtatymyzda we arkadan şäherine bar bolan umumy bilim berýän orta mekteplerde bilimler we talip ýaşlar güni hemde 2025-nji 2026-njy okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli giň meşhurly dawaralar geçerli. Şunun bilen baglanykda şany senäniň hormatyna guralýan dawaralar paýtatymyzyň gödür künjünde ýerleşýän Garaşylyk binasyny gul goýmak çäresinde maşanly ýurdumyzyň umumy bilim berýän mekteplerine bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli geçirilen dawaralarda hormat prezidentimiň Garaşylyk hemişelik bir tarap Türkmenistanyň mektep okuwçylaryna, talip ýaşlaryna, muallimlerine we ähli bilim işgärlerine iýeren gutly okally. Onda hususana şeýle diýilýär. Muallimlerimiň dörejilik rehmeti biziň bilim ulgamyna amala asyrýan üstünliklerimiň göz başydyr. Berhara döwletimiň bilim ulgamyny ýokary depkinler bilen ösdürmekde, giň dünýä garaýşly, alamly, bilimli, härki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň oňat baş çykarýan watansöwji nesli terbiýelemekde, agdy berligimidi we jewitligimidi hasa pogtalandyrmakda muallimleriň we bilim işgärleriniň aýratyn hyzmaty bardyr.